Bugünkü öğrenecek sözümüz sözümde de frazada bir get it. Get it. Get it. Get it. Get it. Get it biz nerede ulanýas? Meselem birlen gulaşyp oturýan. Düşündüňmi diýil ýara meselem. Gulaşyp oturýarsyň, bir zatlar diýip oturýarsyň, onuň diýýäň düşündüňmi? Näme diýip oturam? Düşündüňmi? Aldyňmy? You get it? You get it? You get it diýip gaçlasyň tipa. Did you understand? You understand diýip soramak derene. You get it? Diýen o gaçlaşyňam diýär. Yeah, I got it, get it diýär. I get it diýär. Olanyp bilersiňiz, durmuşda ulanylýan sözleriň biri känli bolýan eken, menem känli bolmaýardym, ýöne soňky döşüňi söp başladym. Olanyp bilersiňiz, you get it diýip gaçlaşyňyzdan sorap bilersiňiz. Kommentariýada bäş gerek get it, get it, get it, get it diýip ýazyň, ýadyňyzdan çykmaz. Günüň dowamyny deňiňçe gürläp bilýän dostuňyz, sanşyňyz bolsa oňa gaýtalan.